Men Zülfiyet Serdar, şu an 6-njy kurs talip özüm Grodnanyň Döwlet Hukmaşylyk Üniversitetinde okuyan, ýagny gutarduk diýsem bolýar, ýa mene 4 günden sessiýa başlaýar, göz egzamenler. Şu üniversitede girdi, o öýnäkileri, enatalary, öýnäkileri falle, oglyny ýöne ogly isläni okudy 6-njy kurs. Men öz praktikamda şular ýagat gelýär. Özü, mesela başka uğurlardan katı güçlü, parikmahir değil ya beylek uğurlardan profesyonel, yes şol uğurdan gitdi. Yöne ayyan, medisina bilen hiç ilgisi yok. Yöne şonda da okaktör, enataları ve diplom görmek isteyer. Lukmançılık diplom, mezya. İnsan ayyan, böyle diplomun döründəkiləri yöne üniversite kutorandan son sen yarın çalışaydiyan, ondan olar jalka veriyorlar. Yo, 6 yıl men okudum, şunça pul soğudum zadettim. Näki şu ýagdaýda näki bolmak. Şeýle bir zat da iki meseleni işleri belirtip geçeyim. Birinciden medisinany okumak, medisinany okap tutarmak adamı doktor etmiyor. Onu dowam etsek doktor bolýar. Ola bir. İkinciden bizim ýerde bir moğollarymız derdi Medin institutda. Ýa olamar oturda gyýdyr otur şeýle nimeň içinde, klasyň içinde, sınıfın içinde öğren. Aýda bäýte köp adam geldi diýär, görýäňiz diýär, bu typar adam bolsa öňüňizde diýär. Hemmäňize doktor ýöne diýär Medin institut diýär. Araňyzda doktorum çykdyr ýöne diýär. Her doktor doktor boljak diýär zat ýok. Medin institutu kutarmak demdir doktor, ona zat ýok. Ýöne medisinany kutarmak diýmek, köp bilimi almak diýmek. Şonu kutarıp yazıcı olanlar var, programist olanlar var. Garap her hili işler edip berenler var, restoran açıp berenler var. Her hili iş edip berenler var. Şoň üçin kutarmak ayrı bir zat, dowam etmek ayrı bir zat. Onu aýyrmaly. Şoň üçin ýa-ni atenesi okudyp ýa-ni zorlap okudam bolsa, okuktorandan soň başga iş edilse ýene de bermeli paholy. Ýa şoň ýaly nime doktor bolasy gelmez. Atıqo jogap umumy alanda düşünükli soňky goşan zadyny üniversitede gutarmak, bu doktor bolmak diýen zadyny bu gaty köp zady aňlaýar. Ýani köp soraglary jogap berýär. Imine şu soraga jogap tapylmadyk adamlar üçin medisina ýygyny dowam etmedimi ýa-da etmeliler sebäbi köp bir pikir edýärler, üniversitede gutardyň, sen wrach, sen doktor, как минимум терапевт okumaly. Şonuň üçin atpeýdar bolar mukaddim şu informasiýa. Nik soraga geçeýelim. Owa eger goşuňyz ýok bolsa, onda doktor Marala şeýle bir soru. Siziň okan ýurduňyzda medisinada üniversitetde nähili pluslar, minuslar bar? Meniň okan ölemem Türkiýe, başga da okanlar bardyr, goşmak isleseler aýdyp bilerler doktorlar. Plus minus bar da aýdanda yaman köp şu wagt Türkiýede näme açyldy. Men özüm Türkiýede okudum. Başda ýaly köp üniversitetde näme ýokdy, med fakulteti ýokdy. Indi gaty köp fakultet açylýar. Şoň üçin girjek üniversitetiňizi gowy saýlamaly. Käbir üniversitede seredýän daja öz nemesem ýok. Hasahanasam ýok käbirleriniň. Ýa-da entek dogry öz görmedik, etmedik. Medisinada esasy bolmazat. Ýen seniň muallimleriň gaty gowy bolmaly, hem praktikan gowy bolmaly. Bizde 6 ýyl, 4 ýyl nemede okuýardyk. Yani teoriýa has köp edýärdik. Esasy soňky 2-3 ýylda praktik edýärdik. Ani şonda da meselem sen näçe okusaňam, öňünde hassa görmeseň, şoň praktikasyny görmeseň, yaman kıyın bolýar diýip pikir edýär. Soňdan soň sen näme internatura ýa-da gön aspirantura geçeňde sen Türkiýede gön saňa iş buýurýarlar. Sen şo işi bilmeli kabul edýärler-de işe başlanda. Şoň üçin girjek üniversitetlerini, muallimlerini, nemelerini, hasahanasynda hemme bölümler barmy, hemme bölümde praktika edip bilýärlermi? Şu zatlary özleri bilmese-de beýleki doktorlara sorap bilerler. Olardan tejribe alyp bilerler. Biram Türkiýede okamyzda, eger siz Türkiýede dowam etmejek bolsaňyz,
Türkçe bolýan üçin tapaklar köpsünle Türkçe daşar ýurda ödemizde has kyn bolup biler size. İnglisçe meselem diýeli Amerikada işlejek bolýaňyz. Türkçe okan bolsaňyz, soň ingliçjäni bizden öwrenmeli bolýar. Şoň üçin esas nirede işlejek bolsaňyz şoňa görä sizlemede ingliççe öwredýän fakultetlerim tapyp bilersiňiz. Mening aýtjaklarym şular. Ata bu soraga aslında Türkiye'den başka da yurtta okuyan taliplerimiz varsa şolara soraylı. Ata Murat, Rumäniyada okumaň näme plus minus var? Iň ullukan plusy menden sorasaňyz Ýewropada geçerli diplomy. Bütün Ýewropada kabul ediljek diplom gatullukan plus okturýar. Ýani maral doktoram aýdýaly, Türkiýede okasan Türkçe okaýan, ingilisçe okaýan bilersiň, ýani ingilisçe okaýan ýagdaýynda hem diplomyň soňundan gat köp ýerde de kaza etmeli bolýan, da sen bilimiňde kaza etmeli bolýan, diplomda kaza etmeli bolýan. Iň ullukan plus şol elbetde. Minus tarapy birazjyk saglyk sistemasy biderekrek, ordinatura ýa-da aspirantura meseleleri o daşary ýurtlar üçin biderek. Meselem men 6-njy kursy oturamdan soň hem berde spesialist okumak üçin galsam neme bolýar? Töleksiz işlemeli bolýan. Yani birazjyk şeyler özleriniň ütküş kady kanunlary we hökman suratda daşary ýurtlar töleksiz işde. Yani men 6 ýyldan soň hem spesialist okasam 3 ýyldan 5 ýyl 6 ýyl içinde okasam ýene-de mut işlep bermeli bolýan. Üstesine okuturum hem tölemeli bolýan. Şeýle birazjyk ýurdun ütküşlik kady kanunlary bar ýöne opşalanda muallimleri gowy opportunity gowy okumak üçin, ilmi işler etmek üçin hemmelat ýeterlik. Ben biraz gözümde şu sorup bolsa. Bayram Gulamanova, siz yanlışmasam Xitayda okuýadynız. Luqmançylyk guruna ýöne adekvatda Türkmenistanda ýollar ýapykligi üçin Türkmenistanda online okuýanyz. Siz öz okuwňyzda kynçylyk çekýänizmi? Adekvat. Bayram Gulamanova, siz biz bilen? Salam. Häzirki wagtda birazjyk gowy. Eşdilýärmi? Istilýär. Ilk bilene medisinada praktika gaty gerekli zat. Online okumak esas şol praktika ýok bizde. Şonsa birazjyk kynýarak. Ýene-de goşmaça özümiz gatdandan video zat görenimiz bilen edil özünde praktika zat edip egzaminden geçenigine deňler. Şu tarapy birazjyk neme diýär. Bir başda okuw başlan wagtymyz sapaklar Xitay dilinde bolan soň birazjyk kynçylyk çekdik. Ýöne şu wagt eýäm öwrenişdik. Mugallimleriň diýen zatlaryna da düşünýäs. Ýöne edil ýüz götürümler ýöne düşünýäs. Tato, siz näçençi kursyňyzda bu? Şu wagt 2-nji kurs. Böyle. Men pikirimçe Şeýle-de maslahat soramakçydym. Bizde şu wagt praktika ýok. Ýöne nädip şonu neme dip bolarka? Nädip biz özümizde goşmaça okuw okap, nähili bir şekilde zat bileriz. Bilimizi artyryp bileriz. Yani praktikasyz mümkinmi okamak? Anna Urban doktor, siz jogapdaýyn. Men Aşgabatyň Luqmançylyk Üniversitetinde oturanda şu bayram doganymyzyň soragyna jogap berjek bolan. Kim bola eger az ýurdun içine bolan olsa. Men Luqmançylyk Üniversitetinde özüm muallim bolup işledim, belirdir. Eger asıl aňarda praktikaňyz ýok bolsa, şu okaýanyňyz bardy, eliňizde stavkaňyz bar bolsa, ýaşaýan ýeriňiz eger mysal üçin etrap hasahanasynyň baş hekimi, başlykmanyň bilen gürleşip bilersiňiz ýa-da velayet hasahanyň başlykmany bilen bolup biler. Eger Aşgabatda ýaşansaňyz, Aşgabatdaky şu istendik zatdan bar paýyş edip ýanlaryna gatnaşmaga, görmäge gaýsaňyz biziň hasahanalarymyz ýok diýen okuyçaçan. Men özüm okan döwrümde bize 3 ýyl çöre, 3 ýyl klinik sapaklara geçildi. Özüm Türkmenistanda okumaklaryň iň ulkan sebebi näme işlemäge, yani goşmaça совместительство diýilýär daňa. Bu goşmaça ýarym iş birligi 0,5 stavka işlemäge ruhsat berildi. Yani okuwyň aksamasy elbetde.
Bul hem bize hem goşmaça kazancımız hem goşmaça praktikamız. Asılım molunmamız sağ olsun praktika payımızı yetirmen oyun oklarında kemsiz asıl. Käwir kafedralarymyz var, gijen garnaçyny nowaçylyk etdirýärler, ertireçen boşum bolugurdan Aşgabatyň Gumançlyk Uniwersiteti kän pursatlar berýär elimize. Diňe özüňe bagyp. Onun daşyndan işen wagtyňam sen eýem şu atmosferaň içine gaýnaşýan, ordinaturaňa, internaturaňa başlan wagtyň eýem sen özüň näle alyp barmalygyň bilen, hastalar bilen näle men mysal ikinci kursun ahirinde işe girenim. Sanitar olup, sağlık uğraşı işgari olup, reanimasyada. Ondan sonra operasyon blokta medbrat olup işledim. Hirurglarla emecefilen bilerlikte. Ucu çıkan vaktim kak bu hirurgiyanın belli bir adamlar bas geçen adam ok gelimde. Sonqı 6. kursta okap yorkam. Hirurglara yamenin kak bar yerde adım subordinator dik geçirediler. Şu klinik koordinatora da gezip verenlerden talep ettiler menden. İstoriyam olsun, balnolun perivyaskası olsun, operasiya tayinli olsun, zadu olsun. Türkmenistan'ın o da şu. Şimdi bayramında onumuza gedek kalanına şu yaşayan yerinize göre yollaşılık bilen gürleşip faka o da gidinçäňiz, oku yerinize gidinçäňiz şöyle belli kullu bir işin başını tutubilersiniz bir öwrenmek üçin şepaat yollarına kömekçi edir. Şu ikinci kursa soňra faka şu sintarsk praktika, soňra sestrsk praktika olur da. Yani dişim yanlak resmi namalarınız doğru yer ve yer olmalı. So, Men bir zat belirtmek için her yurtta, her sistemada medisina başlayarak bırak özüne nüanslar var yani okununda. Maral bilýändir Türkiýede ha ilk 4 ýyl daşy häzir 4-nji kursda 5-nji kursda daşy şuat şeýle prinsip bar da okuwçylaryň arasynda okuwçylara garşy don't touch only watch gör ýöne baýnoý degme diýilýärdi o ýöne 6-njy kursda uje baýnoý bilen bir nimede başlayan как бы başlayandı şu balno 50 bilen diýildi şoňa. Ýöne häzir gynasam ýalňyşmasam soňky bir 5-6 ýyl içinde daşy 6-njy kursdakylarym kämer balnoy 50 bolup azarada galar hakşma. Ay balnolar ma kämer 50 desi gelen hakşat internlere de. Şoň üçin bäde abayudny bir neme bar, как бы неписанный закон diýilen ýalbyrdat bar. 6-njy kursga gelen okuwçy har surup egzaminlere taýýarlanýar, kimi USML, kimi BLAB, kimi TUS, kimi näme, şoňlara taýýarlanýar. Ay nähilem bolsa aspirantura 5 ýylda dastatçyny balnoýum sereder, balnoýum näme dertip, kämer balnoý 50 bir bolup duran aklaşmak bäde serekden. Owmy ýamanmy, dogrumy, tersmi ol demedip biler, tartyşyp bolar onu ýöne. Şeýle bir fakt bar. Kitayda nähili bilemek, oýadak sistemi nähilini bilemek ýöne. Umuman özümçe etdik men öz pikirim bora bärde okanasam men diýende eger sen ilk 4 ýyl balnoýa degmedik bolsaň sen käňe ýitiremek. Sen esas haýsy ugurdan näme boljagyny bilsen, osaň soraň sen aspiranturany okumaly bolýan. Kitaby näçil bilemek, Türkiýede 4 ýyldan 5 ýyldan aşağı aspirantura ýok. Sen islesen istemesen balnoý bilen näme diýende gyzyklanmaly bolýan da. Yani bize kolyanım bärde oňal praktika ýok. Yani git sen işleten eýteli bet oňal bir praktika ýok da, ýöne her ýurtda başgaça diýärdi. Men diýjek bolam şu. Menim Serdar Hoşilyan bärde Belarusyada da 5-6-njy kursda çeller. Hiç kili balnoy hastalar bilen kontakt bolunup bärde de 5-6-njy kursda da diňe istegi barlar zat edip bilen hastalar bilen kontakt gurup bilýärler. Olara özleri setdiler. Eger özleri islemeseler 5-6-njy kursda da bir yerurluk ýok da, ýani ikçe kontakt ýok. O temada açık zaten Türkiye'de aslında bir neçe üniversite ülkeye
Ya boza da private yani şahsi üniversiteler birazcık çok alarak birazcık ulu üniversiteler egzamini tutsa zadedere yöne govu yani praktikası govu üniversitelerin var yani zat var yani birazcık okuçun özüne bağlı diyelim ne mesleğine bağlı özü ne işleye yöne beyleki option hemen birazcık kıyımrak zat berde Amerika'da Karibiya'nın açan bir neçe üniversitesi var. Onlar 2-3 yıl dine praktika veriyorlar. Onun köplençanı bizimki yaldaşlarda gelenler eğer Amerika'da praktika alacak olsalar şu üniversitede okuyalar 2-3 yıl pul töleyense Amerika'daki balnitsalarda rotation ettiriyor ve has köp tecrübe alıp bilen vatalya yöne hem sistemasında öğretiyor hem tecrübe temasında tecrüben oluyor.